Han, Hop. hemme goşlaň salışdyrdım. Garwanlara çöregem sallar, ýolda güýmeler. Mene yürüdüm. Sagaman gidip gel. Boldy, sağ ol. Sagaman bar. Senem sağman otur. Boldy. Sağ ol. Cennet. Cennet. Haw goňşy, Bir minut gel bärik. gowmy ýagdaýlar. Hawa ýaşy, gowma ödüňem. Şükür. Han şähere barýarmy? Hawa, Mekanynam hiç il habar ýok da bir soragy edip berse, 4 ay bäri ýok. Öňe bir pul zat uğratýady, inni hiç il habar ýok. Hiç zat geregem däl, jan, sag bolsa bolýa. bolýa men häzir sorap ber diýip jaňa däýerin sorar. İçi kalkıma çeýelýär. Ne görýäňmi, çağlary da ağlap ýadydım da. Dogrudur. Qyn görmedi, hany haýş etip bereýdi. Bolýa. Bor men aýdaýar. Bolýa goňşy, sag bol. Ýür gyýdym. Assalamu alaykum. Aha, wa aleyküm han näl gowmy? Da, şükür, Gelin mi ýaşa. sağa? Oy. Gowmy taplarny. Daýa şükür, ýaxşy. Ýaxşy. Namaz okujak bolup durdum, wagtynda geläýdim. Gel geçelim. Yok. Aýnny umum getireýin diýdim. Oňarypsyňda. Netip bolu wagtynam özüň öňräňden aýdaýarsynda. Nesip bolsa häzir aýtsam bolýa. Han sağmanını nesip bolsa Agust aýynyň 21-ine gider sallajan ak bolursa. Agustyň 20-sine garaşan gelecek usta. Düşündüm. Öňräňden bir jaňlaşaýar. Nesip bolsa jaňlaşaý. Sen gidip barýarmy? Ya Owa. berde şäherde boljakmy? Men häzir ýürejek. Yok, sawol tarykada. Men ýürejek häzir. Owa barýarmy? Owa. Sağman var onda, ýoluňa ak bolsun. Sağ ol. Ýoluňa ak bolsun onda. Sağman var, ýollaşgan hak bolsun. Bakımrak bolardy. Garaşda uy bolýan nädir? Or çatrak boljak bolarsyň da. Mekan. Mekan näbi? Mekan. Bah. Mekan salamu aleyküm. Bağmay mekan. Yaxşymay? O ýaxşy, gowmödüm. Daýa şükür. Bärläpsiňmi? Ay şu ayda bir dostumu görüýün diýdim birinji bir geldimde. O odan şähere gelişime goýun şonu gördüm. Gurrun edip oturşymda giýjäň bolanyny bilmändir. Gowmay hödüň bamyň töweleme. Ulagjygynda täzeläpsiň o. Ay, ho. Töweleme ady näme bujaş? O täzelay. Sana da udaýy. O bide de hudaý edersen gaýja. O odanam gaýtdan gaýtdan hiç habar hatyr ýok. Ya işler bilen hiç ýetişemokmy? Dogry. Emir owa da aýlanmak niýetim ýokmy? Ay baraqsa biraz işler var. Aýalyň goňşy, Şirin. Hawa. Habar tutaýtyn bizden hem mekanda tip bir gelimden uğradypdyr. Gelim jaňa da aýtdy maňa bir barda o da çagalar mar. Aýalyň arasy oturýardy. Bir habar tutaýtyn 4 ay bäri Beşmedi uğrudaýmasy bar, ona bir uğrudanam gerekdäl ödür jantam bir geljekden kadip sorap beräýdi diýdiler. Ondan sonra men seni görüp ýanyna gaýtdym. Yok habarlaşýar, ne habarym ýokdur. Bolýa. Habarlaşýar bolsaň olur. O da näme mare? Özüm bidar bolup gaýtmyş otaýdy. O diýişim ýok men. Ol çağalan näme mekan, olara näme diýmekçi? Ay olaram günni warar da. Bizem kakal ösmedikler. Diýip oturadadyň näme mekan? Öňde çağalan arasy otur. Näme ýarty ýoly namartda ýa. Seni atatda ötsüň diýip olaram şoguny görmeli ýa da ýokdur ada sen gowuljak bolla. Bir budatlar oýna başlady däl mekan. Bizem çağalymyz kakasy geçdi. Da, näet? Mekan ýöräli çalyp bol. Ýör. Şolar ýa ha. Habarlaşýar. Näme soraýar, näme gerekmi?
Otur soňmy sagaman. Gelin Soň içinde sagaman. sana soğuk adam var. Ýör gereligi. Ýadat diýol. Daşalym otýaly. Gördüm. Ütkäpdir öňküde. Gat ütkäpdir. Belki gelmek niyetim yok. Aňarda bir ýerlen ýaşaş bir öýden tapyntyr birine. Aňarda güni gowy. Bu gelnede bir zati böň düşünür aýardynda. Mene ýol ogry pikirlenip gelýän. Nädip şu habary ýetirjegem bilemok. Senem böňüň taýlarynda bir zati. Bolýala gelşöre gel. Saçagyda daý. Am salamu aleykum. Wa aleykumesselam. Selam, näme hyzmat? Am şolaram täze gelen haritdir, täze illustralardyr, görüşdüreram. Yok loy bula däl. Görmek gerekmi? Bolmasa arda da täze illustralar var, görüşdüray. Ne gözüň ýokmy? Men näme etip görüşýär? Ağam sudatlar hasaplap bere. Amcan gelip durup. Bolya sağ olun, sağman işlem. Şş. Gel berik. Oğam, Yapma gadini. düşünmedim. Magadini yap diýen. Ha, yoğam, mağazina yapılamam. Müşteriler var ha. Çıkar bar, yapmaly bolduk diýip. Yoğam, onça adama çıkarba bilmem. Biz hemme müşterilere deňmez bilen seredýär. Täze gelipsiň öýdýän. Oğam, täze gelin. Jigim, men baran ýerimi ýaptyryp söwda edýän. Biläýän onu. Senin tek men kimligim bilen o öýdýän. Men bilýän sen kimliňi. Adyňam ýalňyşmasam, Didar bolmaly. Bir wagtlar bağlarda suw satýan oglanjykdyň. Adamlar suwçu satýan, adamlar alaýyn haýys, adamlar suwçu alýan, magamjan. Alaýynda haýys etýän agamjan. Arasynda sen ustaçylyk eden boldun. Dogry dämi? Assalamu aleykum. Wa aleykumesselam. Olmam. Armanda nädär? Ýaxşy, gowma ödüňden. Gowy, diňişýäňiz näme? Ýuwaş, diňişýär-de. Dünkü pulu getiripdim aga men şu wagt. Sroçda pul gerek diýip soňaryň. Inam, hyzmat hakyň ucundan şu wagt awans getirdim. Ay galanam nesip bolsa, soň hasaplaşaýar. Boruny sag bolam. Sagaman işlem. Sagaman var. Ýalňyşmasam sen Bagdarda diýişdiň. Ahmet, sene ödüňe magazin açynyň dost. Hanyndy maňa da orda aýdyldy. Seret dost, 100 000 manat direkt çyraçyk magazin açyp bolýan eken. Şoň üçin sen öz abar olduğundan maňa 100 000 manat çyk berip dursaň, men özüme magazin açyp bolýan bilýärmi? Yo, ola dogry bolen. Sen ýükü kimden aljak? Näme aljak? İlk şu zatlar çözmeli. O zatlar alad etmesene. Men o zatlary dawno çözdüm. Ana söhbet var bilýärmi? Hawa. Ana şoňa jaňat. Mesele däl habarlaşaý diýdi. Ýüküň alad etme diýdi. Sen maňa diňe pul berseň boldy. Bäh, ondan sen şu zatlaňa 100 000 manat ýetermika? Oho! Döne bir aýçyk puluňa barod edeň, onu gaýtarýan. Menem bir kimant gazanç edeň diýenler, başgalady alad etme. Hemme zat çözdüm men. Diňe şu wagt pulu diýipdir. Düşündim dost. Pulu alad etme. Pula berer ýöne men sen alad edýän.
Ağlanayma diýenler dost. Sen magazyny açdyň, maňa da gol dost. Tanalsaň eliňe bir 5 man düşdi. Ýöne häzir adamlara anam ýok, bilenmi? Arkayn ol sen. Ýöne maňa pul berersiň. Bola berermiz. Näme bermän? Janyň saglygy. Sağ ol dost. Senin tamamı şeyledir. O mu dost? Yaxşymı armada? Ayny şumat enni artykmys bir kımat pul düşüp üstünlükden baş aylanyp özüne kimdir öýdüp berenler. Ýöne o pulam özüňki bolsa. Ahmet ananay dost. Sen pulun berjek bolup kän özledim. Sorama tukyrim almady. Çynım dost. Allah wa. Goýu sen bir Allahyň adyny aglama. Şonsuzam Allahyň ady senýal binamyslardan ýa oýunçy gurly. Enni men sana şol oglanyň kimdigini aýdaýyn. Şol oglan öz maňly der bilen halal gazanç edýär. Rızkyny halalykdan çöpleýär. Hiç hili bunu tanışam, dostum sokup giden ok. Tebebi halal bilen haramyň tapawdyny bilýär. Ahmet, mena hemme suwlaryny satyp gutardym o. Öňätdiň? Ýara men kinim satalla. Ýoklay, men aýyny gaýtjak. Ha, menem sen suwlaryny satmaly bolsam, ýögi jagalarına. Ondan aýtjak, men suwlaryny birinji satally diýsň, sen kakamotlaşan diýip howa diýdim. Ýönünni giç boldy da. Giç barsam ejem söwýär. Menem ejem söwýär, menem giýjak galýan. Ýöne senki satmaly kömek etdim ha. Ay borlay Ahmet, mena gittim. Didar durdy. Gelle satalla. Didar. Kömek etjek diýdiň ýere bar ýa. Didar, Ferhat dost, sen şunu alanlaryň şu puly. Yeni gitmek ýokdur bomy? Uf, bolýa, o bor diýdimi? Arkaýyn bol ýitemok, gaçamok. Orta ýolda taşlap gaçdy ýokdur, men sana ýen ananýandyryn dost. Bor diýdimi Ahmet? Näetdiň aýmyny? Inni kaýtsaňa da bor diýen o beraýyn şu puly. Özü şu jaga şerda gün bir günne diýen o. Iň soň kerek diýendirin Didar. Iş çal etip gaçdy ýokdur bolýarmy? Bolýa bor, ol hiç say onala ditmesene. Din ýasydymy? Getir pul bersene, getir. Getir. Bor diýdimi? Hani bor dost. Senin tamam şeylidir. Alo, oğlum Sökut. Oğam, boğmayalım. Serhat, Didar sana janatdym aymaga diýen açsak diýip. Olum ondan şu magazynyň ýüklerini senden aljakmyşyn, senden uruluşupdyr. Senin mesele däl diýipsiňmi, näme? Ay yok, men aňyň zatlar diýemem. Dogrusu Didar men näçe bolup ber göremem. Näme ol gowçuluk bolýar? Yo, bolýa gowçuluk. Boranda Sökut sağ ol. Bolýar, sağ ol. Ahmet bagşly dost, pulun berjek, Gökman berjek. Ýöne şu wagt birazjyk ýagdaý beziräkdi. Serdar, magazyn ýapaýda. Arkaýyn ýeközüm söwda edeýin. Daş typaty adam bolan bilen her kime adam diýip bolanok. Ağam, hala kapy, ýöre ber.